Öz şäherine hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almadyk Türkmenistanyň Günnäwür Lewap vilayatyna yerli häkimetler koronawirusyň gyş tolukyna aladaly taýýarlyk görýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 20-nji oktýabrda Sebitden habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti koronawirusyň ne birinji tolukyny ne de ikinji tolukyny resmi taýdan ikrar etdi. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen anonim şertlerde gurrundaş bolýan saglyk işgärleri ýurtdaky virus wakalary barada ýygyderlik habar berdi. Lewapda COVID-19 gyşky tolukyna taýýarlyk görmek maslahatlaşylýar. Ýöne oňa nädip taýýarlanylmalydygy barada soragy çözüp bilýän ýok. Serişde de ýok diýip yerli çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistan iýun aýynyň başlaryna 18 ýaşdan ýokary raýatlar üçin koronawirusa garşy sanjym kabul etmegi hökmany diýip oglan etdi. Azatlyk radiosynyň çeşmesi Türkmenistanyň saglyk ministrligine ila tarasyna goşmaça sanjym işlerini geçirmegin ara alınıp maslahatlaşylýan ony habar berýär. Onuň sözlerine görä goşmaça dozanyň kabul edilmegi raýatlaryň öz hasabyna maliýeleşdiriler. Vilayet saglyk goraýyş idarasynyň çeşmäniň gizlinlik şertlerini beren maglumatlaryna görä şu wagt içinde Türkmenabat şäherine 18 ýaşdan ýokary raýatlaryň takminan 45 götürme sanjymy kabul edipdir. Fara etrawyna bu san 42% töwereklerine diýilip çak edilýär. Çeşmäniň maglumatlaryna görä sanjymy kabul etmedik raýatlaryň aglabasy esasan sanjyma bolan ynamsızlyk sebäpli vaksinadan ýüze burýar. Ýylyň başlaryna Türkmenistan Sebitde ilkinji bolup Russiýada öndürilen Sputnik V sanjymyny belli galdy. Munyň ýa-ni ýanwaryň ahyrlaryna Russiýada öndürilen Epivak korona sanjymyny hem makullady. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti 2021-nji ýylyň iýulyna Hytaýyň Sinopharm kompaniýasynyň COVID-19 ýokunjyna garşy 1.500.000 doza vaksina satyn almagy kararlaşdyrdy. Bütün dünýä saglyk guramasynyň hasabatyna görä 29 awgust içinde Türkmenistanyň ila tarasyna 7,5 million dozadan gowrak sanjym ulanypdyr. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi 10 oktýabrda ilatyň 70 götürümden gowragynyň sanjym kabul edenligini habar berdi. Saglyk pudagyna çeşmämiziň maglumatlaryna görä vaksina kabul etmedik raýatlar vaksinany howply hasaplaýarlar. Vilayet saglyk goraýyş idarasy gyş aýlarynyň golaýlaşmagy bilen çeşmämiziň maglumatlaryna görä nowatdaky COVID-19 tolukunyň dümew sowuklama ýaly keselleri bilen garşyp agyr boljagyny çaklaýar. Çeşmämiz Sebitiň saglyk edaralaryna ätiýaç kislorod we öýkün üçin ventiliýasiýa enjamlarynyň taýýar däldigini aýdýar. Eger wagtyna tehnik enjamlar we ätiýaç dermanlar üçin edilmese koronawirusyň täze tolukunyna iýul we sentýabr aýlaryna tolukunyndan hat köp adam itkisiniň boljagy çak edilýär diýip saglyk pudagyna çeşme anonimlik şertini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almadyk Türkmen hökümeti mask rejimi, hereket çäklendirmeleri, petiklemeleri ýaly dürli karantin düzgünlerini güýje girdi. Häzir ýagdaý sähel gowlaşdygy ilan tarasyna toý çäreleri, adamlaryň birek-biregiňe baryp oturuşmagy ýaly çäreler köpelip başlady diýip saglyk işgär aýdýar. Ol ýurt boýunça köpçülik çäreleriniň çäklendirilmegini maslahat berýär. Hatda döwlet çäreleri hem çäklendirilmeli diýip saglyk işgäri sözüniň üstüne ýetirdi.